Bolany rumin diline nähilek degişligi aňlatmaly. Ruminjede pronome she, adjektivi, possessivi. Yani degişlilik sypaty diýilýär. Terjime etsem, ulamat çalışma. Nähilek meniň, seniň diýmeli. Şolara selediň, şol degişlik açılışmalaryny nähilek ýagdaýda ýazmaly. Rumin dilini genderlemez bolan üçin maskulin, neutru, feminin. Şoňa görä açılışmalar hem ütköýe. Atlary şoňa görä ütkötýärdik, ýadyňyza düşýän bolsa. Singular, plural. Indi degişlilik, rumin diline degişlik hem näme bir hilki sypat. Türkmenine pikir etsek, meselem meniň maşinim, maşin kiminkidigini görkezýär. Maşiny sypatlandyrýar, biraz degişlilik görkezýär. Öňe belleşimiz ýarak näme diýipdik? Rumin diline ilki bilen at gelýär, soňundan sypat gelýär. Şeldem degişlilikde de edilýär at, soňundan degişlilik. Yani türkmençelep terjime etsem, maşin meniň bolýar. Yani rumin diline. Maşinim meniň. Yani rumin diline aýtsak, maşina meja. Meja. Bunymyň feminina, bunam femininna degişlik ýazýar. Net tablisada şo feminin neutr üçin nähilek ütköýe açılışma seredeliň. Eger maskulin neutr at goýsak, meu diýmeli bolýas. Meselem näme? Piksul meu. Meniň ruçkam. Da? Meja. Maşina meja. Ýa-da aýdypdyk. Meselemi mei. Indi maskuliniň köplügi. Da? Soň feminin neutr köplügine de mele. Beýle açılışmalar edilýär ýalak ütköýe. Tau. Yani şolaň hemmesem seniň diýmek aslında. Hemmesem seniň diýmek. Ýöne näme diýdik? Gurlaýan adymyzyň genderine görä aýtmaly bolýar. Meselem maşina, maşina näme? Feminin özü. Onda maşina ta, seniň maşiniň. Maşina tau diýsek bolmaýar, ýalňyş ol. Maşina ta, feminin bolansoň ta bolanýar. Indi olluk ýönkemede bu näme oglandy, bu gyz. Ol oglanyň diýjek bolsam luy. Ol gyzyň diýjek bolsam ýeý. Türkmenine eksem onuň diýýär. Onuň maşini meselem. Ýani köplüklerine seredeliň. Köplük diýenim ýönkemede köplük açılışmalaryna. Bessiz olar. Niye belli bolsun niýsen reňkini ýetkedaýyn be ýazanmyň. Bolýar. Oka geçeliň. Ýewde meu, mea, mei, mele. Meniň diýmek hemmesi. Aýdyşmaly gurlaýan datyga görä ütkötmeli bolýar. Tau, ta, tai, tale. Seniň. Luy, onuň, olanyň, ýeý, onuň, ogyzyň. Nostru, nostra, nostri, nostre. Biziň. Vostru, vostra, vostri, vostre. Siziň. Olaryň diýjek bolsaňam, lor. Bular diňe bir sanak. Genderna seretmek hokmanda.
Nip käbir misallar serteliyim. Böyle şu sözler aldım. Niye zalın? Menin mesela näme adam yan yollaşım demek. Okay. Manilarını fertik geçelim. Yan yollaşım. Erkek şekline adamıyım. Ayalın şekline sotia değil. Böyle. Bunik. Bavan ya atan. Okay. Bavan ya atan. Türkmençe'de biz her sene ayratin olan yazsa. Yani mesela grandfather. İngilizce'de näme? O ikisine de bir zat. Şu demek. Kamera. Oto. Oto demek. Rude garndaş. Garndaşlar. Yani köplükte gelen. Böyle yani ütködüp başlayalım. Selamni sotia. Sotia näme? Feminin özü. Da. Onu näme edeceğiz? Menin ayalım diyecek olsak. Sotia mea. Senin ayalın diyecek olsak. Sotia ta. Düşünükli olayım. Onun ayalı diyecek olsak. Oğlanın ayalı. Sotia lui. Daha hemmesine de şordattı. Bizim ayalımız diyecek olsak. Sotia nostra. Ve şöyle devam edeceğim. Düşünükli. Ana gördünüz mü dine feminini sayladım. Ne? Nikimiz. Sots. Ne edeceğiz? Sotsul meu. Ne için bir yerde bu şekilde zatlar koyan. Mesela sosyada oynayan belli olmadı. Yani şu näme artikul definit olandım. Hükmani ya da artikul definit olanmalı. Değişiklik olanamızda. Okay. Şunun için manam sotsul meu. Hem mesela artikul definite orup çıkmalı. Böyle sotsul meu. Sotsul tau. Sotsul yey. Doğam şeyle. Serenatını nämetdim yine de. Maskulin formasına açılışmanı sayladım. Değişiklik açılışmasını. Nika edelim. Bunik. Grandfather diptik. Baba ata. Bunikul meu. Yine de artikül defini doğurdum. Ve maskulin nakı açılışma. Değişiklik açılışmasını sayladım. Bunikul tau. Avame. Bunikul nostro. Bizim atamız. Ya da sizin atanız. Şeyle devam edelim. Slash oyun. Kamera. Näme feminin. Da. Kamera. Artikül defini doğurdum. Yumuşak a yoyuna uğurladı. Kamera mea. Kamera ta. Kamera nostra. Bir sana koluntum näme bularam birlikte. Da. Nostri da diyem doktam. Vostra. Ve şeyle. Senin kamera onun otoğu diyecek olsan oğlanın otoğu lui. Slash oyun. Kamera yey. O izin otoğu. Ünserdiniz mi? Näme feminin nakı. Değişiklik açılışmasını sayladım. Olayın ki rude. Köplük. Dam. Feminin plural. Rudele. Mele. Tale. Menin kardeşlerim. Senin kardeşlerin. Okay. Rudele. Başka näme diyor? Olorun kardeşleri. Semlar. Bizim kardeşlerim diysek näme? Nostre. Son vostre. Sizin kardeşleriniz.
Mesela alsanız feminin neuter köplüğüne ulanyan a çalışmasını ifayladım. Onu rumin diline gürleyen zadın haysy genderda bolsa köplük singular olara dönüşser ýaz. Şoňa görä a çalışma saýlamaly keni. Değişiklik şundan ibaret, yani ýörüýte değişiklik anlatýan a çalışmalaryny goýýan. Ve ýatdan çykarmaň ilki bilen at gelýär, soňundan a çalışmasy, değişiklik a çalışmasy gelýär, okey.